eginmaş ve arastalık barada görelin İslam näme diye. Ey cemaatler, Resulullah aleyhissalatu vesselam nahariyetten soň näme diýenmişdi? Belli hemmemiz bilýär. Elhamdülillahi'llezî et'amana ve sakana ve cealena muslimin diýenmişdi. Täzece koynak giýende näme diýenmişdi? Täze koynak giýende näme diýenmişdi? Täze selli oranynda näme diýenmişdi? Täze balagyny giýende, jurworuny giýende näme diýenmişdi? Täze owdan börük giýende näme diýenmişdi? Oňa diýenmişdi. Hudaýa maňa şu koynagy berdiň, şu koynagyň gowlugyny maňa nesip et. Ve şu koynagyň şerrinden meni sakla. Tamam boldy. Hudaýa şu koynagyň haýryny, hamana şu koynagyň haýry näme? Şükretmek, allanmasazlyk, tekebbür bolmasazlyk, özüňe näme qadimesizlik. Fakat Hudaý maňa mal berdi, şonu ýüze çykar ýanna. Allah arastalyk, owadalyk, egin maşlyk, owja geýenin gowurya, o meni gowzat geýänna. Şunu ýet bilen geýeýin we haýry ma suni ala. Hudaýa şunu üşüýmäýin nip bejerilipdir. Üşüýmänjik dargamasyn, basym könülmesin nip Hudaýa maňa nesip etdigi asl içiniň manasy. Billulya egin maşyň bir ta'limat din gurrüňi barmışdy. Din terbiyetiniň etegine olaqan gurrüň barmışdy. Gör Resulullah aleyhissalatu vesselam serdar alam näme diýe? Rahmetul lil alamin näme diýe? Allah'ın habibi näme diýe? İnsanlara hakıl ve rahmet ve süýjülük ve mehabbet nämedigini düşündüren büyük insan näme diýe? بينما رجل يتبختر يمشي في برديه قد أعجبته نفسه فخسف الله تعالى به فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. حديث صحيح. Peygamberimiz aýdypdyr, ey sahabalarym diýipdir. Qarundan başga bir haber. Bir adam mady maly mülkü kän, heýür owdan egin maş geýipdir. Fi burdeyhi. İki däne geyimjulary wady, hattar, hatly, araply heýür hatly egin maşy gowur ýenmişdikler. Men egin maşym ýaly egin maş ýokdur diýip hiýabandan ýürüp barýardy. Şuurny mübarek peýgamberiň mübarek doduklarynyň arasyndan çykyp sahabalara aýdan kepş. Bir adam owdan egin maş geýip a'jabatu nefsuhu özüni näme qadip barýady. Yani näme özüne näme qadiyady? Yani hiç kime salam vermellär. Hiç kimin salamyny dogry almallär. Hiç kimi gözüniň gyýagy bilen gözlemellär. Şeýtip barýaqa فخسفallahu taala Hudaý yer zemine aýtdy çek şonlydy. Näme qadiýa? Sok şon ýere diýdi. Tekebbürlüge diye şonu yer sordu فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. Günne bir miqdar füýüşip häzir de ýeriňe tegine barýar şo diýipdir. Häzir de barýar şol adam diýipdir. Şun peýgamberimiz sahabalarynyň arasynda aýdypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam şeýle aýdypdyr da bir magrur egin maşyna alanyp ýürüp barýan adam yer çekipdir we ta kıyamata çeli ha bolýa bolupdyr. Bu zamanda näme bolmaýar ondan? Ey cemaatler, ey musulmanlar, 15 yıl 20 yıl bundan ozal 10 yıldan aňyrda heýwere gow bilýänsiňiz, bir geliller wady şäherliň içinde, bir geliller wady, bir gyýdylar wady, bir erk adamlar wady şu öz şäherlerimiň içinde. Azbis egin maşyna özüni näme qadip hiýaballarda ýörýärdi, hiç kim bilen salamlaşmardy. Hiç kim bilen reftamet edmerdi. Hiç kim merkedi innemezdi. Hiç kim bilen salamlaşmallarla dogry. Bir adam salam mesidi dogry almaýady. Döwürde aýlanýar dawy 10 yıl 15 yıl geçýär, zindigi uzaklaşýar, zindigi gidýär. Emma şmahal şun kun, hamana şmal jymgowun ahşam şebeşemmedi. Şmahal şol adamlary wa bilýänsiňiz, görýänsiňiz, bigat bir horlukda, bigat zilletde, bigat bir bitbahtçylykda, bigadir derdiň içinde günni geçirip be, şu ýere soklan adamdan farky ýok da şonu gelip berşin.
Şol adam bilkim şuurun şu denana şol adam bilkim zebit bolwati bir gün kulağına barsın naşın. Şol adam ma şuurunlar işteva heyran galar şoň men ýüregimde oturan ya Allah şol adamı. Şu öz ýandan özi häzir de halka belletmeýär muazzep bolup ýaşap duruldygyny. Imme öz ýandan öz titrep hutxuri edip özüni iyip mirid bolup hemme kişiden narahat Hemme kişiden narahat, özünden narahat, Hudaýdan narahat, märkeden narahat, özüni hutxuri etip ýaşap kesip berdi. Ey cemaatlar, bir evliyalar geçipdir, bir ulamalar geçipdir. Waz meclisine 30.000 nefer, 50.000 nefer adam ýüşýärmişdi. Kan adamlar ýüşýärmişdi wagzyna. On bir alim adam Hudaýdan gorkýanmışdy. Kan adamlar daşyma ýüşende men Allahna amaýyn dip. Tekabbürlük men ýüregime düşämesin dip. Gör Allah'ın dostlaryny. Ohm wagda girmäke bir kenara çekilip ýüküjüni halvat edip, sellesini aýryp Allah'ın azamatynyň beraberini kellesine gummy ýämişdi. Hudaýa men şol adamdyrin. Hudaýa men ejizdirin. Hudaýa men pesdirin. Hudaýa men hiç zat däldirin. Hudaýa sen nimet beripdirsiň maňa. Men aýtmaly edipdirsiň. Ay bir wezife bilip aýtýanna. Hudaýa tekebbürlik edama aýnyp kelleleriniň gummy ýämişdikler. O märeka gelýänçe ýene kellelerini ýuwuşdyryp arasalar märeka gelip nasihat aýdýanmışdyklar. Allah'ın dostlaryny welde et pesperçilik etişlerini welde 70.000 50.000 nefer daşnaly watylar. İmme Allah Teala'nın azamatynyň beraberine Allah'ın izzatyny we Allah'ın dininiň izzatyny saklaýanmışdyklar. Ogurynça etse de taryhda şo gürlenler galypdyr. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna beýli dağyal beýik insanlar bolallygyny. Ey cemaatlar, 30-40 ýaşyny ährileýdi we häzir de egin maşyň üstüne dawa bolup egin maşyň üstüne ha. O men aljaktym sen avermedin şoň üstüne diýip mydam öýleri galmagal bolup mydam çaý suw nahar gülüşik gezmeler awlyk bolup kesip haýsy bir ýaşuly haýsy bir hajydäde haýsy bir düşünmeli şu öýe girip düşündirmeli we şolara aýtmaly we şu öý islah bolmaly. Bu şu erhileydi kime var aýtmaly şu gürrüňler. Hiç kime de eşitdiren akla şu duşuna narahatçılık bilen bar ýa-da. Ya müteessifana az adamın içinde de bolsa hamany bir bilen sen guda boljak bolýan. 3-4 nefer gidiye şu oglanyň ýakydyň daýrasyndan gelejesinden. O da şol adamlardan eki hamany men gowy maşgyjy gowy öýde ýaşajak. Tarafın öýüne var ya, häzir damat bilen ýaqyd bilen kepleşene gelin moýnaý diye olan gaf penjarasy bijirek, öýleri bijirek, egmaşlary bijirek. Haklyşyny aýdýam. We birde israf bolmaly. İsraf. Ey cemaat, israf bolmaly. İnnel mubezzirine kânû ihwâneşşeyâtîn. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا. Allah aýdýar. İsraf etýärler, innel mubezzirine israf etýärler kanu ihwaneşşeyatin şeytanyň dogunjygydyr diýär. Şeytana Hudaýa kafir boldy diýär. Nuqayyid lehu şeytanan fehuve lehu qarin. Hatta şu israf etýän adamlar we kıyamet turanny da bir şeytan we şol adam ikisini bir zynjyradan aljakda. İsraf adamın öýünüň bereketini aýyrýandyr. İsraf nämeden bolýar cemaatlar? İsraf etýän adamlar bilen gatnaşýar, şolardan kim galmajak bolýar. Gatnaşmaň olar bilen. Kes araňy. Ýogda tarapy aýt. O dükkan taçany diye hemme zatynda egin maşyna, öýüň mobilyna, perdesine, gazada men bijire dälli, men Allahdan gorkýan. Hiç tonjy ýok ki işin. Öýdek gelirleri de aýsyn, öýdek balalarymyz da aýsyn. İsraf etýän adamlar bilen gatnaşmalylar. Şolardan galmajak bolup berip goýberýär. Heýura öýüň bereketini aýryp salyp çörege hor etýän zatdyr. Adam ahiretini ýakýan zatdyr. İşte içkin bir kıyamatda zindigi etmeli. Bir dünya muqaddama. Görmeýäňmi jawan oglanlar da gidipdi. Görmeýäň bir ýaşyndaky çağa gitýäş dünýeden. Asli zindigi kıyamatda. Bula bir muqaddama bar ýa. Azaçyk muqaddamada yalandan bir boýdaşyň dosyň ýa özüň israfy öwrenişip asli zindigimiz ki kıyamatda ýakamaýly. Ve egin maşyň ahyrky icmali umumlyk aýdylan görüň näme? Awrat örtmeli. Awrat örtmeli. Awratyň örtüli bolmaly. Ey jawan dostlar,
koynuňyz uzyrrak bolsun. İşläp bäkä kärgerçilikde ya maturlaň üstünde ya namaz okulanda her ýerde bolsun. Awrat örtülsün. Julwar bilen koynuň arasyndan arka görünmesin. Biz musulman ahim, biz ähmiýet bermeli bu zada. Gaty ähmiýet bermeli. Rasulullah ähmiýet berdir. Allah ähmiýet berdir. Biraz uzyrrak bolsun. Awrat hiç görülmesin. Erki adamdan zinanadan ine icmalirak bir evin maşmuretde bir gürlüňler bolly. Hudaý izzetinizi arttyrsın. Hudaý ýaşaýyşyňyzy nurdan dolu etsin. Hudaý ýaşaýyşyňyzy bir bidirek arhawjyn eýrenleri Hudaý arhawjylygyň hemmesini iýidine metrud etsin jan Hudaý. Hudaý ýaşaýyşyňyzy nur bereketten dolu